Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsagız, baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun paýtagtymyzda Türkmenmaş Döwlet Täzirçilik Bankynyň hemde Senagat Padarlar Täzirçilik Bankynyň döwrewap täze binalarynyň açylyşy boldy. Bank ulgamynyň gesgalarynyň ulanmagy berilmegi münasibetli dawarlara hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Kederlerden bile engam garıptır. Kadim kala, köşkü eyvan garıptır. Şen gamlardan aşan hazine humlu, selzuklardan talla tengem garıptır. Misafirda, merda, nusoy bandatta, bunun en kadimi karnakanılar. Beyik Türkmen tarihinin beyanı, derken tümün Kur'an, altın dinarlar. Arkadağım şan getirmiş iline, döwran dönlü, kadim Türkmen yoluna. Bu Türkmenin bagtiyarlık eyyamı, milli manak dövletinin nişanı, bank ulgunu, sağlık ifadiyet, arkadağı yurdun, şöhratı şanı. Hoş geldiniz mehriban arkadaşlarımız. Türkmenistan Türkmenmaş Döwlet Täzirçilik Bankynyň Taýwan ketip bermegi size uly hormat bilen haýyş edýär. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenmaş Döwlet Täzirçilik Bankynyň täze döwrewap binasynyň injamlaşdyryşy bilen tanışdy. Salam emenim. Hünärmeniň gurrun berşi ýaly. Türkmenmaş Döwlet Täzirçilik Bankyna häzirki zaman sanly tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy netijesinde işleri has ýokary derejede ýerine ýetirmäge uly mümkinçilikler döredildi. Ulgamyň girdilmegi müşterilere öz serişlerini uzak aralykdan dolandyrmaga, dürli tölek amallaryny we beýleklere amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Online görnüşünde kartlar resmileştirmek, bank kataplarından maglumatlary elektron görnüşünde almak, elektron tapşyrygyny taýýarlap, internet arkaly tölek geçirmelerini amala aşyrmak mümkinçiligi bardyr. Şonuň ýaly online görnüşünde täze bank kartlaryny açmak, bu amal üçin zerur resminamalary elektron görnüşünde ugratmak, hyzmatlar üçin tölegi altyn asyr bank karty arkaly amala aşyrmak mümkindir. Hünärmeni bankyň internet sahypasy arkaly müşterileriň jemaat hyzmatlarynyň töleglerini online görnüşinde amala aşyryp bilýänini görkezdi. Müşteri zerur sahypany açyp, peýdalanjynyň adyny ýazmaly hemde şahsy otaga girmeli. Bu sahypada elektrik energiýasy, agyz suwy, gaz hemde ýaşaýyş çay tölegleri gözüňde tutulanyr.
Şonuň ýaly online goýumlar boýunça banyk amallary hem de onuň ähli derejeleri giňişen görkezildi. Hyzmatyň kämilleşdirilen görnüşiniň, ýagny karz almak isleýän raýatlardan uzak aralykdan elektron ardalary kabul etmek üçin hem de müştere bu ardalaryň derejesi barada uzak aralykdan habar bermek üçin online kabulhana döredildi. Mälim bolşaly Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Banky ilkinjileriň biri bolup, içerki pul iýermeleriniň ulgamny hem de halkara elektron ulgamyň işini ýola goýdy. Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda tanlyk iqtisadiyety ösürmegiň konsepsiýasyna we Türkmenistanda 2021-2025 ýyllarda tanlyk iqtisadiyety ösürmegiň döwlet maksatnamasyna laýyklykda Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Banky öz işini iýdigdirli kämilleşdirýär. Hünärmen işlemege döredilen amatly şertler, ýokary halkara ölçeglerine laýyk gelýän döwrewap binany gurduryp berenligi üçin mehriban arkadagymda hoşallyk bildirdi. Kahraman arkadagymyz Türkmenistanyň Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň täze döwrewap binasyny gurup berenligi üçin bankymyzyň agdyr işgärleriniň adyndan hormatly arkadag prezidentimiz size köp sag bolsun aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, el ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Hormatly prezidentime bank işini kämilleşdirmek, Kyrgyzstanda karz berilişini ösürmegiň möhüm ugurlaryny ketgitlemek baradaky meselelerde bank işini guramaga häzirki döwrüň ykdysady ýagdaýlaryny hem de döwlet ösüşiniň geljegini gödüňe tutup, innowasion taýdan çemeleşmegiň zerurdygyny bellädi we şonuň bilen baglykda degişi ýolbaşlara birnäçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentime Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň täze deskasynyň binagarlyk aýratynlyklaryny tanışdy. Binanyň umumy meýdany 17.000 metrden gowrakdyr. Maliýe idarasynyň täze binasyna köp sanly gulluklar we hünärmenleriň iş otaklary hemme zerur enjamlaryny üçnedildi. Täze binada gymmatlyklary ygtybarly saklamak düzgünlerini we şol wagtda müşterilere hyzmat edilmegini üçnetmek üçin ähli şertler gödüňe tutildi. Tanışyň barşynda hormatly prezidentime Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň gadanan üstünlikleri hem de hünärmenler we müşteriler bilen işlemek üçin onuň täze idarasyna döredilen şertler barada doly maglumatlar berildi. Täze binada döwrewap kompýuter enjamlaryny üçnedilen iş orunlarynyň 300den gowrak gurnaldy. Bankyň hünärmenleri bir wagtyň özünde 250den gowrak müşterileri kabul edip, olary ýokary derejede hyzmat edip bilýärler. Yergelen aýsak Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň ilkinji döredilen wagtyndan başlap bu ýerde milli we daşar ýurt pullaryny, goýumlary kabul etmek, gymmatly kagazlar bazarına amallary, uzak möhletlerin karz bermek hemde pul geçirimler we hasaplaşyklar geçirilýär. Häzir Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň gullugy hem de onuň 23 tane şahamçalary tutuş ýurdumyz boýunça kerek edýär. We 600.000den gowrak müşterilere hyzmat edip, olary amatly goýumlaryň we hyzmatlaryň giň görnüşlerini, uzak möhletlerin karz bermek, kiçik we orta telekeçiligiň ösürilmegini karlaşdyrmak bilen birlikde karz serişleriniň dürli görnüşlerini götürilýärler. Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Banky milli ykdysadyety ösürmegiň döwlet maksatnamalarynyň uralyp, özüniň işine neft gaz toplamy, ulug aragatnaşyk, gurulşyk puwdoklaryny aktarsamalary maliýeleşdirmek meselelerini uly ünserýär. Maliýe idaralary döwlet başlarymyzyň öňde goýan jogapkärlik wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek üçin öz işlerini iýdigdirli kämilleşdirýärler. Şol jogapkärlik wezipeleriň gataryna manadyň durnuklygyny saklamak, bana hyzmatlarynyň gerimli giňeltmek we hilni ýokarlandyrmak, müşterilere höderlenýän hyzmatlar ulgamny, dünýä tejribesini, öňde barjy usullary we täsir tehnologiýalary ornaşdyrmak, pul serişleriniň garaden dolanşygyny üpsün etmek, maliýe dolanşygyny, ilatyň pul serişlerini maýa goýum hökümine öňümçükde peýdalanmak üçin olary maliýe dolanşygyna girdirmek, ykdysadyety ilkinji nowatda bolsa onuň ilertilýän puwdoklaryny karlaşdyrmagyň möçürini artdyrmak, döwlet we puwdoklaryň maksatnamalaryna laýyklykda maýa goýum tassamalaryny maliýeleşdirmek wezipeleri bar. Bank işini kämilleşdirmek, Kyrgyzstanda karz berilişini ösürmegiň möhüm ugurlaryny kesgitlemek baradaky meseleler bank işini guramaga häzirki döwrüň ykdysady ýagdaýlaryny hem de döwlet ösüşiniň geljegini gödüňe tutup, innowasion taýdan çemeleşmegiň zerurdygyny belleýän hormatly prezidentimiň hemişe üns merkezinde durýar. We ulgamyň hünärmenleri, goýumçylaryň we maýadarlaryň bähbetlerini goramak arkaly olaryň ynamyny gazanmagyň derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen uly işler geçirýärler. Bank işini düzgünleşdirýän kanunçylyk namalary halkara ölçeglerine kybap getirilýär.
Şundukda Türkmenbaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň täze binasyna häzirki zaman tanly tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy, bank amallarynyň düýpli kämilleşdirilmegine doly mümkinçilikdir. Hormatly prezidentimiz Türkmenbaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň döwrewap täze deskasynyň enjamlary bilen tanışyp, bugün ýurdumyzda maliýe idaralarynyň netijeli işlemek üçin ähli şertleriň düredilýändigini we banklaryň işiniň milli ykdysadyetimizi onuň mümkinçiliklerine gawat gelýän has ýokary tepkitlere çykarmaga niýetlenilen toplumlaryň maksatnamalary durmuşa geçirilmäge gönükdirilmeligini bellädi. Hormatly prezidentimiz mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayram bellenilýän ýylda durnukly içerki pul dolanşygynyň wajypdygyny öňe çekip, pul serişleriniň müetçöriniň taýdaçykly dolandyrylmagy boýunça çäreleri gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Mehriban arkadaşymyza bank işgärleriniň ählitiniň adyndan mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy we ak mermerli paýtagtymyzyň 140 ýyllygy münasibetli bugün açylyp ulanmaga berilýän döwrewap bank idaralaryna bank ulgamyny ösdürmäge, bir ulgamyň hünärmenleriniň netijeli işlemegi babatda döredilen ähli şertler üçin tüý sürekden hoşallyk beýan edildi. Soňra mehriban arkadaşymyz hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazgy galdyrdy. Bugünkü şanly wakadan ýadygarlyk hökümine döwlet başçylarymyza Türkmen el halsy sowgat berildi. Soňra hormatly prezidentimiz şanly tenem nasibetli Tenagat paýdarlar Täzeçilik Bankynyň täze binasynyň açylyş dawrasynyň geçirilýän ýerine tarap urdy. İlata averdiran kartını götürülýär. Müşterinin bank kartını ona aylığının 50 ötürüm mölçörüne pul kart berýär. Averdiran kartı ilat üçün amatly hem
Bank mobil bank hizmetlerini kamilleştiriyor. Nağıt değerli hataplaşıklarına kuvvetlendiriş hilaları belirlenildi. Yani şu hataplaşan meşhurunun iki ötermeyi müşteri kartına aytar veriliyor. Hormat prezidenti ve Senagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň Täze Döwrewap binasynyň merkezi girilgesine gelip, davara gatnaşlaryň il çarpışmalary bilen toý bagyny kesdi. Ya Müslüman. Şeýlelikde ýurdumyzyň iri Täzeçilik Bankynyň işinde täze takyp açyldy. Arkadaky prezidentimiz ýesaty girilgeden Senagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň ikinji gatyna bardy. Hemde täze idara binasynyň binagarlyk aýratynlyklaryny tanışdy. Onun umum meydany 16.000 metrden gowrakdyr. Beýikligi bolsa 76,5 metre, ýyny 35,5 metre barabardyr. A toplumda dronlar, hojuluk we teň kötegler yerleşýär. Birinji gatda 247 orunluk maslahatlar zaly we beýle kötegler, ikinji 11-nji gatlarda iş otaglary bar. Binanyň ýokurky gatlaryna bankyň ýol başlarynyň iş otaglary yerleşýär. Paýtagtymyzda hemde ýurdumyzda bina edilýän häzirki zaman diskalarynyň ägtisinde bolýar. Bank idarasynda işgärler üçin amatly, dol kompýuterleşdirilen otaglary goşmak bilen ägli şertler düredildi. Bir toplumda ikinji gatda amallar zaly, müşteriler bilen işlemek üçin otaglar, kassalar yerleşýär. Şeýleken bir ýerde gazna 136 orunluk naharkana, gulluk ulaglar üçin drolga bar. Tanışyň barşyna hormatly prezidentimize taňly tehnologiýalar arkaly bankyň geten tepkitleri hemde onuň mundan meýläki innovasiýon iş üçin döredilen şertler barada maglumatlar berildi. Mälim bolýaly, Senagat Paýdarlar Täzeçilik Banky Türkmenistanyň öňde barjy täzeçilik banklarynyň biridir. Ýurdumyzda bankyň 13 şahamçasy hemde bank gullugy işen kerek edýär. Bank ilkinçileriň biri bolup, kiçik we orta telekeçilige mali gullugyny berip başlady. Onun hyzmatlarynyň hyzywys telekeçiler, ýeçiligiň ähli görünüşlerine kärhanalar, birlikde kärhanalar we daşa ýurt kompaniýalarynyň wekilleri peýdalanýarlar. Bundan başga da bank ýurdumyzda gymmatly kagyzlaryň bazaryny guramak boýunça işler geçirýär. Senagat Paýdarlar Täzeçilik Banky Aşgabat gazna birjasy ýapyk görünüşli paýdarlar jemgyýetiniň esaslandyryjylarynyň biri bolup durýar. Senagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň esasy maksatlarynyň biri ilatyň pul serişdelerini goýumlara çekmek bolup durýar. Şol serişdeler uzak möhletli maýy goýum taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin zerur karz goýumlarynyň möhüm çeşmesine gurulýar. Häzirki wagtda bank ilatyň isleglerini we tekliplerini nazara almak bilen dürli şertler bolan goýumlaryň 9 görünüşini hödürleýär. Bankyň işiniň sanly ulgama geçirilmegi müşteriler üçin mümkinçilikleri artdyrmagy, nagdyal hataplaşyklar boýunça amallary üstürmäge, hyzmatlaryň hilini ýoklandyrmagy, hyzmatlaryň täze döwrewap görünüşleriniň peýda bolmagyna ýardam etdi. Hormatly prezidentimiz bir ýerde bankyň hünärmeni bilen söhbetleşip boldy. Salam hormatly arkadaş prezidentimiz. Sizi şu ajaýyp dawarada Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň täze Döwrewap idara binasynyň açylyş dawarasyna hoş gördük. Gahrman arkadaşymyz, biziň Türkmenistan parahatçylyk we anlaşmaň watan diýilip yglan edilen ýylda şanyny garaşdyrdygyňmyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli biziň bankymyzyň täze idara binasyny açyp bulanmaga bereniňiz üçin size Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň ähli agdy bir işgärleriniň adyndan köp sagolsyny aýdýar. Gahrman arkadaşymyz, şu günki biziň bankymyz tarapyndan hödürlenilýän bank hyzmatlarymyz barada sizi tanışdyrmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Senagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň hünärmeni
arkada prezidentimize karlaştırmagy kämilleşdirmek, idara kärhanalara hem-de raýatlary hüdürlenýän banyk hyzmatlaryny giňertmek hem-de hilini gowlandyrmak boýunça görülýän toplumlaryň şäherler barada maglumat berip, bankyň resmi sayt arkaly online ýüz tutma hyzmaty barada giňişleýän gurrun berdi. İnternet sewdasy bankyň täze hyzmatlarynyň biridir. Elektron sewda hyzmaty internet arkaly haritlar we hyzmatlary hüdürlemäge mümkinçilik berýär. Elektron sewda hyzmatlaryna bolan isleg barha artýar. Munyň özi nagdal görnüşde elektron sewdany amala aşyrýan bankyň müşterileriniň sanynyň köpelýändigini tasdikleýär. Şeýlekem hormatly prezidentimiz bankyň teňki aýratynlyklary bilen tanışdy. Hünärmen döwlet başlarymyzy Döwrewap bankomat bilen tanışdyrdy. Ol dürli amallary şol sanyna nagdal tölegleri geçirmägen ýetlenenler. Şonda raýatlar pullaryny kartyndan çekmek bilen çeklenmän, eýsem töleg geçirip kartynyň hatabyny barlap bilýär. Bulardan başga da bankyň müşterileri kartlarynaky pulun möçlerini tutumsuz artdyryp bilýärler. Şunda olar bu amaly bank işgäri gatnaşmazdan üýe başlyk geçirýärler diýip hünärmen amalyň kadrlaryny iş ýüzüne görkezdi. Hormat prezidentimiz maliýe serişlerini durandyrmak, nagdal hasaplaşyklaryň möçlerini artdyrmak, bank amallaryny kämilleşdirmek, dünýä ykdysadynyň ýagdaýyny nazara almak bilen işleri iýiliklerini teljermek, halk gojalyk puwdaklarynyň maliýe serişlerini maksatlaryň ulanmagy gözükçü etmek bilen bagly meseleleri mühim wezipeleriň hataryna kesgitledi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz bir ýerde Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan ýurdumyzyň şany tenleri münasibetli çykarlan ýubiley we ýadgarlyk şaý pullarynyň nuskalaryny hem-de asarlaryň jümmüşinden gözbaş alýan we milli mirasymyzyň aýrylmaz bölegine urulan zergerçilik synatynyň önemlerini synlady. Gymmatlyklaryň hataryna ussat sergerleriň zekini we ilham joşuny bilen döredilen nepis şaýtepler, altyn we kümüş biledikler, gymmat bahaly daşlar bilen bedelen gulýakalar, ýüzükler, monjuklar bar. Bank ulgamny ösürmek, mehriban arkadagymyzyň ykdysady strategiýany durmuşa geçirmeginiň strategik uğurlarynyň biridir. Ykdysady siýasatda mali bank ulgamynyň idaralarynyň eýilýän möhüm orny, olara berilýän wajyp wezipe bilen şertlenenler. Şol wezipeler gojalyk toplumynyň dürli puwdaklarynyň arasynda pul görnüşini näkserişleriň netijeli peýdalanmagyny üpçün etmekden, ykdysadyýetyň bäsişige okuyuply we täzeçil bolmagyna ýardam etmekden ibaretdir. Mehriban arkadagymyz ýurdumyzda gurulýan şeýle amaratlaryň nesillerimiziň bagtyar durmuşda ýaşamagy we işlemek üçin niýetlenenler diýip bellädi. Olaryň şeýle kaşan binalarda işläp, halkymyza arsygal döwlet getirmeklerini arzu edip, döwlet başlarymyz hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadgarlyk ýazgy alyrdy. Bir ýerde hormatly prezidentimize hoşallygyň nyşany höküminde Türkmen tebigatynyň gözellikleri şekillendirilen ajaýyp haly sowgat berildi. Hormatly prezidentimiz bankyň ähli işgärlerini täze jaý toýu bilen ýene däwrede gutlap, olary işde üstünlikleri arzu etdi. Mehriban arkadagymyz dabara gatnaşylar bilen mehirli hoşlaşyp birden ugrady. Şeýlede şuwun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ukrainanyň täze belinin adatda naşar we dowluk tiyal elçisi Maykony kabul etdi. Ol döwlet başlarymyza ynanç hatyny opşurdy. Elçi wagtap kabul edeni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, Ukrainanyň prezidentiniň mehirli salam getirdi. Ol Türkmen kärdeşine bir can sağlyk, awadançyk hemde Türkmenistany mundan meýlekde ösürmäge, halkyň durmuş derejesini ýokalandyrmaga gönüktirilen giňerimli özgertmeler amala aşyrmakda üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistan Ukraina üçin hemişe strategik hyzmatdaş, ygtybarly we anamly dost bolup geldi. Ukraina halky Türkmenistanyň başçylarynyň paragaçyk hyjyrykly siýasatyna, ýöňe sürýän halkara başlangyçlaryna ýokary baha berýär we hemme taraplaryny gollaýar.
Şolu başlanğıçlar sewitde we dünýäde paragatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly üstün üstünlerini putrandyrmaga gönükdirilenler. Olaryň ataryna şu ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak ýyldyrıp elan etmek hakynda başlangyjam bar. Ol Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 70-nji mejlisinde kabul edildi hemde ýürüýte kararname bilen berkidildi. Bir başlangyjyň giňden gollanmagy Türkmen tarapynyň öňe sürýän durnuklygy we ählimumy howpsuzlygy üçin etmäge netijeli sazyşly çemeleşmesiniň zerurlygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Hormatly prezidentime de dostlukly döwletiň başçylygyna ingo arzuwlaryny ýollap, Ukraina bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýetini bellädi. Şol hyzmatdaşlyk iki taraplyň we köp taraplyň esasy, şol sanyny ýeri halkary guramalarynyň we awraýly düzümleriň çäýäklaryna üstünlikli gurulýar. Hormatly prezidentime de ilçeni Ukrainanyň Türkmenistanaky diplomatik wekilhanasynyň başçylygyna bellenmegi bilen gutlap, oňa Türkmen-Ukrain gatnaşyklaryny putrandyrmaga we hemme taraplyny ösdürmäge gönükdirilen asyllyk hemde jogapkärlik işine üstünlikleri arzu etdi. Duşun başına deň hukuklylyk we özara bähwitlik nukdaýy nazaryndan uzak möhletli esasy gurulýan döwletara gatnaşyklarynyň ähli gurulary boýunça düýpli pikir alşyly. Diplomat şüýlüň şanly senesi döwlet garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy baradur geçmek bilen Türkmenistanyň öz ýübileýine güýçli, kuwatly, ykdysat taýdan ösen we siýasat taýdan durnukly ýurt hökümine ýetenligini belledi. Hormatly prezidentimiz we ilçi netijeli gatnaşyklary giňetmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellemek bilen Türkmenistan we Ukrainanyň siýasy, diplomatik, ýygdaqsady hemde medeni insanperwer ulgamlarda netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde işleňleşdirmäge gyzyklanyp bildirýänliklerini aýtdylar. Şonuň bilen baglykda uzal gadanlar alaşyklary amala aşyrmagyň barşy, şeýlegem özara bähwitli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljegi ara alınıp maslahatlaşyly. Millen şäli bar bolan özara gyzyklanma diňe iki ýurduň milli ykdysadyetleriniň biri-birine bähwitligi bilen näle? Eýsem iki dostlukly halklaryň ýöňden gelýän taryhy we medeni ruhy gatnaşyklary bilen hem şertlendirilenler. Öz wagtynda Türkmenistanyna köp ýyllar işlän ilçi ýurdumyzda bolup geçen özgörçlükleri ýokary baha berip, bugün Aşgabatyň awadançylygy hemde soňky ýyllarda kemale gelen täsin binagarlyk toplamlary bilen haýran galyrýanyny aýtdy. Duşun ahyryna Ukrainanyň adatdan daşar we dowluk tiýary elçisi hormatly prezidentime de iki dostlukly halkyň bähwitine kybap gelýän döwletara gatnaşyklaryny ösdürmegiň möhüm uğurlary boýunça Türkmen-Ukrain hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek üçin ähli tagallalary etjekdigini anandyrdy. Duşukdan soň ilçi hawatşamyda şeýle gurun berdi. Meni Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidenti bilen duşmak bagtyna eýe boldum. Hormatly prezidente ananç gatyny gowşurdum. Ve meniň durmuşymda ören möhüm wakadyr. Şoňa görä Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň wagt tapyp meni kabul edenligi üçin tüý sürekden hoşallyk bildirýän. Ukraina bilen Türkmenistanyň dostluk gatnaşyklaryny hemde siýasy, ýygdaqsady, medeni insanperwer hyzmatdaşlygyny asyrlardan bäri ösdürýän iki dost soňanlyk halkdygyny aýtmak isleýän. Asyrlaryň jümmüşine uzap gidýän bir hyzmatdaşlyk iki dostlukly halkyň bähwitine mundan meýlekde ösdürilmelidir. Men ilçi hökümine ähli möhüm uğurlar boýunça hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek, gatnaşyklarymyzy ösdürmek, ýurtlarymyň arasyndaky hyzmatdaşlygy putrandyrmak üçin ähli tagallar ederin. Türkmenistan Ukraina üçin hemişe strategik hyzmatdaş, ygtybarly we anamly dost bolupdy. Ukraina hem edil şonuň ýaly Türkmenistan üçin wepaly we anamdar dostdur. Merjen Şäker Aşgabatyň öz bolşly binagarlyk keşfi, güzelligi we arasçylygy Garaşda bir tarap Türkmenistanyň paýtagtynyň bir näçe ugurlar boýunça Guinnessiň rekordlar kitabyna giýdilmegine öz beýany tapýar. Bütün dünýä tarapyndan ikrar edilen bir taraplygynyň şanly 25 ýyllygyny bayram eden Türkmenistan şu ýylym ähmiýetli we möhüm wakalaryň bir näçesini paýtagt Şäker Aşgabatyň 140 ýyllygyny hemde ýurt garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny belleýär. Şanly senesine Türkmenistan güýçli, kuwatly, ykdysady, siýasat taýdan ösen durnukly ýurt hökümine gelýär. Elbetde bu işlerde hormatly prezidentiň ägir tuly hyzmaty bardyr. 2021-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ananşmak ýyldyrıp elan edilmegem Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň başlangyjydyr. Şol başlangyç hemmeler we bütün dünýä tarapyndan gollanyldy. Goýşy bereketli toprakda bütün dünýäde paragatçylyk we hoş niýetlilik dabaransyn. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň adyna gelen hat bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow, siziň Aly Hedratyňyz
Bizim devletlerimizin arasında katnaşıklar östürmek ve giňeltmek isteginin uralmak bilen Jenap Viktor Maykony Ukrainanyň Türkmenistanyňky adatda naşr we dowluk tiyal ilişti wezipetini bellemek kararyna geldim. Onu mehirli kabul etmeňizi hemde meniň adymdan ýa-da Ukrainanyň hökümetiniň tapşyry boýunça aýtjak ekli sözlerine inanmaňyzy sizden haýyş edýän. Portotdan peýdalanyp Türkmenistan halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan edýän. Hemde sizin alihedertiňizde uly hormat goýanlygymy inandyrmak isleýän. Vladimir Zelenski, Ukrainanyň prezidenti. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyna ýetip gelen orada ay münasibetli gelen gutdawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak gutdawmyzda şeýle diýilýär. Onuň alihedereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Melikulyç, gadarly doganym. Size hemde Türkmenistanyň ýakly halkyna hemme musulman ümmatynyň mukaddes we sarpa goýan orada aýynyň ýetip gelmegi bilen magly pek niýetli arzuwlarymy hemde tüý sürökden çykýan gutdawlarymy iýermäge ören şahatdyryn. Biziň umumy ymtylmalarymyz hemde bu syýasy erkimiz netijesinde soňky wagtlarda özara hormat goýmagy we inanşmagy, ýakyn dostluk hemde dogonluk özbek we türkmen halklarynyň arasyndaky hoş diýetli goňşulugy esaslanan strategik hyzmatlaşmamyzyň şuňlaşýanyny hemde okkulny ösürlänligi çeksiz begendirýär. Umum tarihi, dili, dini hemde medeniyeti bolan halklarymyz üçin bu mukaddes aýyň ýurtlarynyň arasyndaky dostluk we raýdaşlygy mundan beýlegem putulandyrmagy hyzmat etjekdigini ananýan. Şu nurany günlerde beýik Allah Taaladan gadarly doganym. Size hemde siziň ähli ýakynlaryňyzda berk jan saglyk, bagtyarlyk we täze üstünlikleri Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk hemde awadançylyk dilek edýän. Hormatlamak bilen Şafkat Mirziyoyev, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alihedereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Mukaddes orada aýynyň ýetip gelmegi bilen baglykda siziň alihederetiňizde iň oňat arzuwlaryny beýan etmek meni uly kanagatlanma döredýär. Beýik Allah Taaladan size berk jan saglyk we bagtyarlyk. Türkmenistanyň dogonluk halkyna hemde tutuş musulman ümmatyna bolsa awadançylyk, rawaçlyk we güllep ötüş bermegini dilek edýän. Meniň size tüý sürökden hormat goýanym mardaky inandyrmalarymy kabul ediň. Halifa bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň alihedereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Iordaniýanyň Haşimit paşalygynyň halkynyň hökümetiniň adyndan hemde hut öz adymdan siziň alihederetiňizde mukaddes orada aýynyň ýetip gelme münasibetli iň oňat arzuwlarym iýerýän. Size saglyk we bagtyarlyk, Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa awadançylyk hemde rawaçlyk arzuw edýän. Abdullah II, Iordaniýanyň paşasy. Bu tawda şeýle setirler bar. Onuň alihedereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alihederetiňizde we türkmen halkyna mukaddes orada aýynyň ýetip gelme münasibetli mehirli gutdawlarymyzy we iň oňat arzuwlarymyzy ýollamak biziň üçin uly hormatdyr. Şu nurany aýda beýik Allah Taaladan size berk jan saglyk hemde bagtyarlyk, dogonluk türkmen halkyna bolsa rızgal bereket we awadançylyk dileýän. Meniň size şuňur hormat we sarpa goýanyň mardaky inandyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Hamad bin Isa Al-Halifa, Bahreýnyň paşasy. Türkmenistanyň we Katar döwletiniň Sewda Senat idaralarynyň ýolbaşlarynyň we wekilleriniň arasynda duş geçirildi. Onu durly ugurlardaky meseleler aral maslahatlaşyldy. Duşuğa iki döwletiň energiýa, sewda, dokma we adyk senaty, guruluşyk, owa hojalygy we beýlik pudoklar boýunça ýürütülýän döwlet öksusy ulgamlaryň wekilleri gatnaşdylar. Iki ýurdun wekilletleri Türkmenistan bilen Katar döwletiniň arasynda sewda ykdysady gatnaşyklar ösdürmek babatda gyzyklanmalary beýan etdiler. Durly işewür dödümleriň işlerini jekmejek beýan edýän tanışdyrylşylar gatnaşyklaryň dikkatyny ýetirli. Eşelde sany tehnologiýalardan we port düzümini peýdalanma arkaly senagat energiýa ulaw we aragatnaşyk ulgamlaryny hyzmatdaşlyk giňeltmek mümkinçiliklerini feredildi. Musulman seni namasyny Ramazan aýy ýetip geldi.
Bu ayın doğanlygyny buýslap çağalaryň ýarymydan aýlanmaklary halkymyzyň durmuşyny asyrlardan bäri dowam edip gelýän asyrly däýepleriň ýerdir. Ine bugünem her bir öýüň apsyny bagtyar çağalarymyzyň joşguly sesleri şadiýan ýanglanýar. Orada aynan başlanmagynyň öň ýanyna çağalaryň öýmegi aýlanyp ýarymydan aýtmaklary muqaddas hasaplanýan bu nurany aýyň ähli beýleki aýlardan aýratyn tapawutlanýanyny äşkär edýär. Çünki orada aýy rehimdarlygyň, ýaşlygyň we jemgyýetiň ruhy kämilliginiň dawranmagyny alamatlanýar. Bu aýda dünýäniň ähli musulmanlary tarapyndan 30 günnäp agdy beklemek borjy berja edilýär. Toýlawaatlaryny geýinip goňşy golanlaryna pek kalpary joşgyny barýan körpelerimiň ýarymydan ýürüşlerini ýanglanýan çaýga seslerine nurana ýaşy arzu dilegler eşdilýär. Musulmanlaryň ýyl hasaba boýunça muqaddas orada aýynyň başlanmagyny halkymyz iň goňal arzular hemde geljege dogduk toprağymyzda dörejlikli durmuşda ýaşap çağalarymyzyň bagtyar geljegine anymly garamak bilen garşylaýar. Bu ay durmuşymyzyň oňat başlangyçlaryna inanmady hasa pogtalandyryp halkymyzyň saýlanyp alynan ýolly täze üstünlikleri gazanmak orna ruh wentligini we işçiligini artdyrýar. Milletimiziň ruhy gymmatlyklaryny täzeden dikeltmek, müňýyllyklaryň jümmüşinden göz başalyp gaýdýan baý we özboşly medeniýetini hasa kämilleşdirmek hormatly prezidentimiziň alp barýan döwlet syýasatyny iler tutulýan ugurlarynyň birine urly. Şol syýasatyň özüni ata-babalarymyzyň belin durmuş we ansanperwerlik ýolagolaryna esasanýar. Şolardan uğranıp Türkmen halkyna mahsus bolan däp-desular täze taryhy ýanda da münasip derejede dowam etdirilýär. Her kwata bu nurany orada aýyny başlanmagy Türkmen topragyna şatlykly we açyk iň goňy duýgulary, ýaşy arzuwlary we pek niýetleri wesenýär. Orada aýynyň däpleri günnäwr halklarynyň şol sany Türkmen halkynyň asarlaryň dowamyna baý durmuş tejribesi esasyna kemale gelen antanperwerligi, hoşniýetligi, parahatçylygy hemde dostlugy dawralanýan dünýäniň iň gadymy ýolagolarynyň biridir. Şu muqaddas aýda beýik bir bardan dilek edilip sadakalar berilýär. Çünki bu ay jewitliň we soga wiçlaryň täze mümkinçiliklerini açmagyň döwürdir. Goý, bu muqaddas aýda her bir okuljak aýat dogalar beýik bir baryň dergäkine kabul bolsun. Muqaddas orada aýynyň her bir güni ruhwanetlik bayramyny öwrülip, ata watanymyzyň parahatçylygyň ösüşiň we rowaşlygyň bekwiedine uly söýge, rehim şepagatlygy we soga wiçlere wesensin. Hormatly adamlar, Nursa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 12 aprelde saat 20-den 13 aprelde saat 20-çe boljak howwa barady. Türkmenistanyň howwa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkın welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, bu nordun tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 12-17 gradus, gündüzüne 24-29 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 21-26 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, bu nordun tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 9-14 gradus, gündüzüne 23-28 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, Demirhazyk nordun tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 9-14 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, Demirhazyk nordun tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 9-14 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup, Demirhazyk nordun tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Howa gejesine 7-12 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýl bolar.
Paýtatymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup, bu nogurdan tile sekundy 8-11 metre ýetýän şymal ufer hawa gijesine 11-13 gradus, gündüzüne 25-27 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 13-nü magnet hadisesiniň gowşak täsiri bolmany arşylýar. Ýedi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine todan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat basyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, asyra görä geýilmegi maksat berýär. Mehriban ýeleşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyň islenip basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban demler, şunun bilen watan habarlar gepleşimidi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tüşeretsenýär. Ähli şoň özüne bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun ýetirler.